Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşmegde başlaýas. Gepleşmegin başynda hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow ýakynda Tokyoda geçirilen Olimpiya oýunlarynyň açylyş dawratyna gatnaşan vice-premier Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň al-Hedratiňiziň maňa iýeren hatyny goşurdy. Siziň al-Hedratiňizde aladalaryňyz we ünsüňiz üçin çuňur hoşallygymy beýan etmek isleýän. Sizi Türkmenistanyň ýygyny toparynyň Tokyo Olimpiadasyna kazanan üstünlükleri, hususan siziň ýurdunuzun taryhyna zinalnyň arasynda agyr atletika boýunça Olimpiya oýunlaryny ilkinji medala münasip bolmagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Soňky ýyllarda siziň al-Hedratiňiziň başdanlygyny Ýaponiýa bilen Türkmenistan'yň arasyndaky gatnaşyklar okgunly ösürilýär. Vice-premier Jenap Serdar Berdimuhammedowyň hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen-Ýapon komitetiniň Türkmen tarapyndan başlyk wezipetine girişmegi bilen gutlaýan. Şuňa baglykda ýurtlarymyzyň arasynda ykdysady ulgamda hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem geňeldiljekdigine inanýan. Şeýle-de sizi Ýaponiýanyň hökümetiniň adyndan Ýapon kompaniýasynyň gatnaşmagyny çerjew etrawyna gaz turbinaly elektrik bekidiniň gurulşynyň üstünlikli tamamlanmagy bilen tüýsürekden gutlamaga ruhsat edin. Geljek ýyl Ýaponiýa bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny 30 ýyl dowlýar. Geljekde de siziň al-Hedratiňiz bilen bilelikde giň ugurlar boýunça iki tarap bilen gatnaşyklaryň ösürme uguruny tagalla ederiz. Men azat we açyk Merkezi Aziýanyň durnukly ösüşi üçin Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň çäklerini hyzmatdaşlygy dowam etmegi maksat edinýän. Siziň al-Hedratiňizde tüýsürekden berk jan saglyk we uly üstünlikler hemem Türkmenistana mundan beýlegem awadançylyk arzu edýän. Yoshihide Suga, Ýaponiýanyň premier ministri. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogany Türkiýanyň Kastamonu, Sinop we Bartyn vilayetlerine bolup geçen köpsany adam pidalaryna şikayet etmelerini hemem uly meçhurly weýrançylyklara getiren güýçli suw joşgunlar zerarly gynanç hatyny iýerdi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle-de hut öz adyndan Gurbanyň dogun garnaşlaryny hemem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berje sözlerini ejer şekilleri bolsa tiz wagtda sagylmaklary barada dileglerini beýan etdi. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýäs. Hormatly prezidentimiziň alp barýan oýlanşykly döwlet siýasatynda garaşsyz baky beýtarap diýarymyzyň ägirt uly gorlara dayanýan tebigy çygymal serişdelerini geografik taýdan amatly ýerde ýerleşmeginiň geň mümkinçiliklerini ähli-umumy behitlere gönükdirmek aýratyn eler tutulýan ugurlyň biri bolup durýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýyllary içinde hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, milli ykdysadyýetimizi çaltandyrılan depkinlerde dogry waplaşdyrmakda, hemem ösdürmekde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen amal aşyrylan ýeri meçhurly taslamalar muňa dogly şaýatlyk edýär. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboguz şäherine ulanşy tapşyrylan ýeri senagat desgaty bolan Garaboguz karbamid zawody muň aýdyň suwtnamasynyň biridir. Iqtisadiyetimiziň gaýtadan işleýän senagatynyň kuwatyny ýygyderli artdyrmakda, ýurdumyzda üstü ulag geçelgileriniň altyn halkadyny döretmekde, ýalňyş energetika wagtda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňeltmekde ýetilen belen sepkitler, üstünlikli durmuşa geçirilýän ägirt uly maýa goýum taslamalary berkirar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň häsiýetli aýratynlyklarynyň biridir. Şuňa ýaly döwletli maksat tutumlary öňde goýan 20 sürli taslamalary durmuşa geçirmekde Balkan vilayatyna gazanylýan üstünlikler hem gowandyrjydyr. Garaşsyz baky tarap watanymyz gahrman arkadagymyzyň başdanlygyny, özleri bähbitli hyzmatdaşlygyň ösürilmegini, dost dogonlyk, hoş niýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň puwtalandyrylmagyna düýpli itergi berýän bu ugurlar wagtda oňun tejribeleri toplady. Muny sebäpden köp ugurly mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak arkaly üstünlikli durmuşa geçirilen hemde uzak geljek ölçüni alýan taryhy ähmiýetli taslamalar aňrýany bilen tasdiqlaýar. Ummasyz maýa goýum serişdelerini halkara derejetindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny talap edýän şeýle ýeri mösörli taslamalar Hadaryň türkmen kenaryny sözüň dolu manasynda beýik ösüşlüň, deňsiz taýsyz özgörüşlüň ajaýyp mekanyna urdy.
Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrabynyň Garabogul şäherine hormatly prezidentimizin tagallasy bilen gurulup ulanşy tawsyrlan iri senagat desgaty bolan Garabogul karbamid zawody şeýle bäxbitli hyzmatdaşlygyň peşkeş beren döwrewat senagat desgalarynyň biridir. Milli iqtisadiýetimiziň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýan hemde okully ösüşleri bilen göňüller galkyndyran gaz himiýa puwdugynyň maddi enzamlaryň binýadyny puwtalandyrmakda mühim orny eýleýän bu zawod ýylda 1.155.000 tonna karbamidi hemde 660.000 tonna ammiýagy öndürmäge ukyplydyr. Türkmen topragynyň egzilmez tebiği baýlyklaryny, uglevodorod hemde beýleki çygmal feristelerini rejeli peýdalanmak, iň täze tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak arkaly olary senagat taýdan gaýtadan işlemek hemde mineral önümçiliginiň işini üznüksiz ýola goýup, owa hojalygy üçin zerur bolan dökünlen görnüşlerini we mösürlerini artdyrmak bolsa, hemişe hormatly prezidentimiziň üns merkezinde durýan meseleleň biridir. Owa hojalygynyň mineral dökünleri bilen üçünçiliginiň ýokary hil derejesi mallarçylyk hemde guşçuluk puwduklarynyň otin binýadyny berkitmekde hem wajib ähmiýetliler. Karbamid owa hojalyk puwdugyny şuňaly ýokary istege eýe bolan mineral dökünleň biridir. Garabogul karbamid zawodyny öndürilen önümliň agramly böleginiň daşarky sarp edijiler üçin niýetlenmegi şeýle ýokary istegden habar berýär. Gaz himiýa puwdugynyň bir iri mösürli toplumynyň ulanşy tawsyrlan ilkinji günlerinden daşarky wagdarlaryň sarp edijileri oň öndürilen karbamid dökünini uly gyzyklanma bildirip başladylar. Muň özi berqarar diýarymyzyň owa hojalygyny mühim orna eýleýän mineral dökünlerini eksport etmekde halkara bazarlarynaky munasip ornuny ýygyderlip berkitmek arkaly şeýle önümler öndürýän iri döwletleriň hataryna ören uly ynam bilen goşulýanlygyny görkezýär. Garabogul karbamid zawody ýurdumyzyň himiýa senagatynyň kuwatlyklarynyň düýpli ýokarlanmagyna da itergi berdi. Döwrewap gaz himiýa toplumynyň ulanşy tawsyrylmagynyň ýurdumyzyň raýatlarynyň iş orunlary bilen üpsünedilmegindäki ähmiýeti bolýar. Kärhanaň şu günlerki iş tepkinleri hormatly prezidentimiziň berqarar watanymyzyň ägirt uly ykdysady mümkinçiliklerini ähli bäxbitlere gönükdirmekde durmuşa geçirýän döwletli tutumlarynyň rowaçlyklary we senýänligini aýdynlygy bilen görkezýär. Şol wagtda muň özi kärhanaň hünärmenleriniň naýbaşy bayramyda bolan beýik garaşlygymyzyň 30 ýyllyk taryhy senetini toý terpaýly garşylaýanlygynyň özü bolşy tasdiklanmakdyr. Melelizirimiz ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň mejlislerine iqtisadiýatyň döwleti degişli däl ulgamyny öňde durýan wezipler taýyk ketitleýär. Munyň özi hususy ulgamyň işgärlerini has netijeli däkmet çekmäge ruhlandyrýar. Daşy vilayatynyň telekeçilerim hormatly prezidentimiziň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriň depkinlerini hasam güýçlendirýärler. Vilayatyň ýaswadyna etran çägine ýerleşýän Kemil Guruji hojalyk jemgyýetine alyp barýan işler muň aýdyň misalydyr. Berqarar döwletimiň baý tarapdarynyň ajaýyp mümkinçiliklerini peýdalanýan daşawdyr aýtan telekeçleri Türkmenistan parahaçylygyň oňanşmaň watany ýylynyň häzir günlerini alyp barýan işleriniň depkinini gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň senagatçylyk telekeçer birleşmesiniň azaty bolan Kemil Guruji hojalyk jemgyýetiniň telekeçeriniň durmuşa geçirýän işleri munyň aýdyň misalary. Bu ýerde dähmet çekýänlerin köpüsiniň Türkmenistanyň senagatçylyk telekeçer partiýasynyň agdardygyny bellemegi möhümdir. Ulaýatyň niýetwadyna hytrawynyň çägine ýerleşýän bu kärhana gahrman arkadamydan ýygydarly berýän tawşyrlyklaryny uralyp, hemem milli durmydan himaýet gollawunyň netijeli peýdaranyp, uly sebillerleýän polypropilen haltalarynyň önümçiligini ýola goýdy. Hojalyk jemgyýetini ornaşdyrany häzirki zaman ösünü kemil enjamlary kärhananyň zähmet söýür işgärleriniň ýokary hili önüme önermekligine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümler Türkmen standartlary baş döwlet gullawynyň taraplaryna hemem dünýä ürünlerine laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanýan Çyýmaly Balkan vilayatynyň Gyýan şäherjetine ýerleşýän polimer önümler zawodynyň şeýle hem Türkmenbaşyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Täze kärhananyň her aýda 150 tonna Çyýmaly gaýtadan işlemege mümkinçiligi bar. Bu ýerde öňürleýän önümleň hyrydarlarynyň azalygini ýürütip bellemek möhümdir. Kärhanaň önümleriniň daşarky bazarlarda eksport edilýänigi bellerlidir. Häzirki wagtda bu ýerde önürleýän önümleri Özbegistan, Owganistan hemem Russiýa döwletlerine eksport edilýär. Bu ýerde dähmet çekýänlerin aglaby böleginiň ýaşlardan ibarat bolmagy aýratyny bellenmegi degişdir. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyny ykdysadyň döwleti degişli däl bölegini ösürmek ileri tutulýan uğurluň biridir. Bu arada hormatly prezident ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň mejlislerine de giň işleýän belläp geçýär. Hemem ulgamyň öňüne täze güýçler goýýar. Muň özi kärhanada işleri öz boşly bagdalygy berdi.
Polipropilen önümlerini önürýän bu täze kärhananyň hünärmenleri muqaddis garaşdyrmadan 30 ýyllyk bayramynyň giňden belenjek ýylynda önümçiligi hasam giňeltmek bilen şanly sene ajaýyp zähmet sowgatlary taýýarlamagy maksadyny ýadyr. Häzirki gazanylýan netijeler bolsa bu maksadyň hasy boljakdygyny anamartyrýar. Şuňaly giň mümkinçilikler dördüp berýän mehribanlar hydamyda hususy kärhananyň iş şugullyklary hoşallyk sözlerini aýdýar. Hormatly prezidentimizin telekeçiligiň erkin ötmegi barada döredýän giň mümkinçilikleri, ýurdumyzyň işgör telekeçileriniň bätleşe ukyply azyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmek işlerine uly tergi berýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Mary welaýatynyň Marytraryň çägindäki Rowaşly çeşme hususy kärhanasynda ýokary hili süýt önümleriniň uly tapgyrlary öndürilýär. Ýurdumyzda telekeçilik gatnaşyklaryň sağlaşykly ösdürilmegi, telekeçilik işleriniň bazar ykdysady gatnaşyklarynyň şertlerine laýyk ýoly goýulmagy, eçerki bazarlarymyzda önüm bolşulygynyň emele gelmegine uly mümkinçilikler döredilýär. Hususy kärhanalaryň dünýäniň ösen döwletleriniň gowatly enjamlary bilen öpüşen edilmegi netijesinde öndürilýän azyk önümleriň hili barha ýokurlanýar. Ýurdumyzda azyk bolşulygynyň öpüşen edilmegine münasip goşunty goşýan Marytraryň çägindäki Rowaşly çeşme hususy kärhanasy süýt önümlerini gaýtadan işlemege ukyply kärhanalaryň biridir. Kärhanada mallarçylyk toplumlaryndan satyn alynýan süýdi gaýtadan işlemek işleri talablaýyk ýoly goýulýar. Bu ýere her günki getirilýän süýt barlahanalardan geçirilip önümçilige goýberilýär. Hususy kärhanada bar bolan önümçilik bölümleri bolsa daşary ýurtlaryň dünýä beli kompaniýalarynyň süýdi ýokary derejede gaýtadan işlenen enjamlary bilen öpüşen edilipdir. Awtomatik usulla dolanyrylýan kuwatly enjamlar süýt önümleriň ýokary hilli bolmagyny öpüşen edýär. Häzirki wagtda bu ýerde süýdi gaýtadan işlemek arkaly ekologiýa taýdan arasy ýogurdyň alty görnüşi öndürilip, olary 100 gramlyk döwrwap gaplara gaplanylýar. Hil derejesi ýokary bolan ýogurt önümleri özüniň ýokumlygy insan saglygyna peýdaly taraplary bilen tapawutlanýar. Bu azyk önümleriň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutup bilýän önümler dönem aýratyn bellemek gerek. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan bu hususy kärhanasynyň işçileri ýogurt önümleri bilen birlikde gatyk gaýmak we beýleki birnäçe süýt önümleriniň durly görnüşlerini öndürýärler. Kärhanada häzirki wagtda öndürilýän ýokary hili süýt önümleri ýurdumyzyň içerki bazarlaryna ugradylýar. Türkmenistan parahaçylygyň anaşmagyň watana ýylyna öndürilikli zähmet çeken işgör telekeçiler şanly ýylmyzyň her bir iş gününi uly zähmet üstünliklerine besleýärler. Şu günler ýurdumyzyň söwda nokatlaryny 2021-2022 okuw ýylynyň başlanmagyna taýýarlygyň çäklerine guralan mektep bazarlarynyň işi barha gazgalaňly häsiýetde bolýar. Mektep bazarlaryny okuwçylara niýetlenen egneşikleri dürli etbaplardyr gerekli serişdelen ören köp görüşleri hödürlenilýär. Geljeki 1-nji synplan we ähli okuwçylaryň enatalary üçin häzir iň esasy döwür ýetip geldi. Şuňlary Tomsyň ahyrky aý täze okuw ýylynyň ýetip gelýänini aňlatmak bilen ýurdumyzyň şäherlerini we owularyny köp sanly mektep bazarlary görüňsiz suraty iň köp adamly ýerlere öwrilýär. Hut şol ýerlere enatalar çağlaryna mektep egneşiklerini okuw hesaplaryna alyp bermek üçin ýygdarlyk gelýärler. Gurulyny däp bolan söwda nokatlarynyň tekçilerini haritlan we okuw hesaplarynyň giň görnüşleri çykarylýar. Bu ýerde aljylary okuw hesaplary, depderleri, günnülikler, surat çekmek we çyzyw üçin depderler, okuw torbalary, galamlar we beýlekler satylýar. Şol önümleriň köpüsiniň ýurdumyzda öndürilenligi bellerliklidir. Neşriýat önümleriniň bezegi, alim mugallimler we psikologlaryň ilmi hödürnamalary nazara alynıp, şeýlede täze bilim siýasatynyň talaplaryna laýyklykda işlenip taýýarlananlar. Ýene 2 hepdeden gowrak döwürden tutuş ýurdumyz boýunça ilkinji mektep jaňy ýanglanyp täze okuw ýylyna badylga berler. Dep boýunça biz şol güni uly umumy halk bayram hökmünde berler. Oň esasy gahrmanlary 1-nji synp okuwçylary bolar. Olar üçin deňe bir mektebe del eýsem olaň durmuşynyň täze tapgyryna bilimler dünýäsine gapaçylýar. Melelizm tarapyndan başlanan bilim özgörtmeleri biziň durmuşymyzyň keşfine, biziň jemgyýetimizde düýpli üýtgeşmeleri aňlaýar. Sebäbi bilim ulgamyny üýtgedip biz kemilleşdirýäs we adamlaryň biziň bütün jemgyýetimiziň pikirleş ukybyny giňeldiyäs. Özgörtme
öwretmeliň binýadyna bilim ulgamynyň ösüşleri beslenen nusxasyny goýmak bilen biz oň özününde ösen jemgyýetiň keşfine esaslanyrýas. Biz watanymyzyň ösüşini, şunuň ýaly geljekki jemgyýeti görmek isleýäs. Hut şunu biziň ähli özgörtmelerimiziň ýygyderli we mazmuny jemlenenleri. Döwlet başlygymyzyň nyktaşy ýaly çağlar biziň geljegimiz, watanymyzyň geljekki ykbalyny biz hut şolary ananýas. Eger biz olaň üstünliklerine, bilimlerine we ukyplarına boýsunmak üçin ähli şertleri döretsek, onu şol ykbal ygtybarly ellerde. Şoňa görä-de ýakynda boljak bilimleri we talip ýaşlar güni ol täze okuw ýylynyň başlanýanyny alamatlandyrýan bayramçylyk bolmak bilen birlikde watanymyzyň hasam güllä ösmegi, awadançylygy, halkymyzyň ýaşaş durmuşynyň ýokurlanmagy üçin esasy şert hökmünde biziň döwletimiziň ýaş raýatlaryň geljekdäki bagtyarlygynyň bähidine alyp barýan ägirt uly işiniň öz boşly ýüze çykmasydyr. Garaşsyz hemişelik bitirip diýarymyzyň çar günjüne geçirilýän şäherler çuňur mazmuny, aýratyn joşuny we ruhlantligi beslenýär. Muň şeýledigini dürli mazmunna şäherlerim aýdyňlygy bilen suwd edýär. Türkmenistanyň Gyzal Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Aşgabat şäher häkimliginiň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary gadyetiniň içeri işler hemem Daglyk Goraş we Derman senaty ministrlikleriniň döwlet migrasiýa gullugynyň şeýlede ýordamynyň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryny Bagtyar netil Bagtyar watan atly wagt netigat şähereti geçirildi. Alternativ ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň agdalarynyň we Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň gatnaşmaklaryny Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adam diratly wagt netigat duşy geçirildi. Hormatly prezidentimiň hoşnýetli goňşuluk tiýatratynyň dawralanmasy atly matlagy jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryna da geçirildi. Arkada gurdurýar beýik binalar atly hoşallyk matlagdy Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň we mejlisiniň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň hemem Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiň bilelikde guramagyna da geçirildi. Paýtagtymyzyň mekan köşkünde Aşgabat şäher häkimliginiň binalar bölüminiň bilelikde geçiren şäheretine netijelik häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi Binalar birleşiginiň merkezi geňeş tarapyndan geçirilen Mirasym genji hazynama atly duşuk UNESCO-nyň adamlaryň maddedel meden mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girdirilen gymmatlyklary wagt etmek meselesine bagşlandy. Türkmenistanyň Guruluşyk we Binagarlyk ministrliginiň Guruluşyk we senat işgärläriniň kärdesler arkalaşygynyň geňeşiniň ýokunç keselleriniň milli merkeziniň hemde Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň bilelikde guramagyna saglyk bagtyar durmuşyň gözaşdyr atly wagt netigat şähereti geçirildi. Bizmeýin etrap häkimliginiň Demokratik partiýanyň Bizmeýin etrap komitetiniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň ýaşlar guramatynyň bilelikde geçiren şähereti işen häsiýeti betlendi. Paýtagtymyzdaky Aýbölek mebel kärhanatyna geçirilen duşuk ýokary ruhlantligi betlendi. Paýtagtymyzdaky şekilleniş sunwatymyzyny Medeniýet ministrliginiň hemde Magtymul adanaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramagyna çeperçilik sunwatynyň dürli ugurlary boýunça surat geçilen hemem nakkaşlyň arasyna yglan edilen bagtyarlyk döwrümiň çeper keşwatly dörjülük beýatleşiginiň jemleýiş tapgyry geçirildi. 2020-nji ýylyň Türkmenistan parahaçylygyň we nanşmaň watany ýylyp yglan edilmegi, hemem Türkmenistanyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň surat geçişleriniň we nakkaşlarynyň arasynda bitarap watanymyzda parahaçylyk wasp edýän, watan söýjülük, ynsanperwerlik, hoşniýetlilik ýaly ýagşy gylyk häsiýetleri öňüne jemleýän çeper eserler döretýän ýaş dehinleri ýüze çykarmak maksady bilen geçirilen bu dörjülük beýatleşigine Türkmenistan parahaçylygyň we nanşmaň watany, meniň garaşsyz watanym, bitaraplyk baky wagtym, türkmen halkynyň medeni gymmatlyklary, bagtyar nesil, meniň döwürdeşim ýaly temalar boýunça taýarlanan nakkaşlyk we grafika eserleri, heykel we keramika işleri, haly we dergärçilik önümleri, hemem dizayn tatlamalary hödürlerini. Beýatleşiň geňjilerine ýadgarlyk sowgatlardyr diplomlar dawral ýagdaýda gowşurly. Dörjülük beýatleşiginiň ahyryna oňa gatnaşanlar türkmen sunwatynyň ösmegi, kämilleşmegi we ýaşlyň tebigy zehinlerini ýüze çykarmagy we ukyp başarnyklaryny açyp görkezmek üçin äkli mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimine hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň ähli ýerine bolşýaly Ahal welaýatynda da Türkmenistan parahaçylygyň we nanşmaň watany ýyl münasibetli dawraly maslahatlar giňerimde dowam etdi. Demokratik partiýanyň Akbuğda etrap komitetiniň Binalar bölüminiň guramagyna geçirilen dawraly aýdym talimatlagat ören täsirli boldy. Tejen şäher etrap prokuraturasy, gadyety, Tejen etrap şäher ýaşlar guramaty, kärdesler arkalaşygy tarapyndan geçirilen şäherlerem baý many mazmuny eýe boldy.
Demokratik Partiyanın Balkan Ulayt Komitetinin Yaşlar Guramatının Ulayt Geňeşiniň bilelikde guramagyna wagtyn etigat maslahaty täsirli bolup, ol Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmaň watan ýylyna bagşlandy. Onda sagdyn durmuş ýörülgesini wagt edýän bu ýsynçly çykyşlara uly orun berildi. Balkan Ulayt Polisiýa müdürlüginiň Türkmenewit döwlet kanseriniň Yaşlar Guramatynyň bilelikde geçiren wagtyn etigat maslahaty berqarar döwletim bagtyar döwrüm arkadagy saýaňda uzaýar ömrüm diýilip atlandyryldy. Daşo Ulayt Genallar bölüminiň Demokratik Agrar Partiýanyň Ulayt komitetleriniň kärdeşler arkalaşyklarynyň Ulayt birleşmesiniň Yaşlar Guramatynyň Ulayt Geňeşiniň bilelikde guramaklaryny wagtyn etigat şähereti geçirildi. Bu ýerde güneşli diýarmyda amala aşyrylýan ýyl wagtly beýik işler dogurtynda giňişleň gurrun edildi. Bollumsa Niýazow Türkmenmaşy traplaryna Genallar bölüminiň we jeňişçilik guramalarynyň bilelikde guramagyna wagtyn etigat şähereler geçirildi. Onda gelin ýylan ene mamalarymyzdan miras galan nusgalyk ýyl işlerini häzirki günlerde wagt etmek, ýaş nesilleri öwretmek we döwraplaşdyrmak babatda edilmeli işler dogurtynda giňişleň gurrun edildi. Lewapolay Türkmenawa şäher Genallar bölümleriniň vilayat Türkmenawa şäher häkimlikleriniň bilelikde guramagyna geçirilen şäherede baý many mazmuny eýe boldy. Demokratik we Agrar Partiýanyň vilayat komitetleriniň Lewapolay kadiýetiniň bilelikde guramagyna geçirilen şäherede nesil terbiýesi mukaddes maşgala ýörelgesi ýyly atlandyryldy. Mar şäher häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Mar vilayat we şäher komitetleriniň bilelikde guramaklaryna matlahat geçirildi. Matladyň dowamyny akşyşlarda Awada Milli Siýahatçylyk dowlugynda geçirilen halkara şäherleriniň Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyna ykdysady, meden we başga da bir näçe hoş niýetli gatnaşyklaryň pugtlandyrylmagyna uly ýardam etjekdigini ýataldy. Bayramal şäher häkimliginiň Bayramal şäher Genallar bölüminiň Ýaşlar Guramatynyň Mar vilayat, Bayramal şäher we Bayramal etrap geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna matlahat geçirildi. Matlahatda biz bagtyar ýaşlaryň watany wepaly, päk ahlakly, zähmetýär adamlar bolup ýetişmeklerini gazanmalylar. Olaň başarnyklaryny dörejilik işlerine, sporda, jemgyýetmede peýdaly işlere gönükdirmeliler diýilip nykdaldy. Senaatçylar we Telekeşler Partiýasynyň Mar vilayat komitetiniň Mar etrap kadiýetiniň geçiren şähereti döwrümiň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Ähli ugurlarda belin tepkitlen gazanmagyna döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş döller aýdyldy. Häzirki Thomas günlerine Awada Milli Siýahatçylyk dowlugyna ýordamynyň raýatlarynyň deň salmagy dowam edýär. Hormatly prezidentimiziň döreden mümkinçilikleriniň peýdalanyp, deň salýan iýleşlerimiz Hazar deňdiň kenaryna wagtlaryny peýdal geçirýärler. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk sany senetiniň ýokary ruh berentlikde garşylanýan Türkmenistan paragatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň Tomosky din jarşy mögüminiň ýokary ruh berentlikde dowam edýän ýatdy galjy, şahatlykly, göwün göterji ýakyn öpürdatlary hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny halkymyzyň iň gymmatly baýlygy bolan baş saglygynyň garaşdy baky tarap Türkmenistan döwletimiziň gülläp ösüşini alamatlandyrýan esasy görkezjiligiň birini öwrülendigini ýene bir ýoly ähli aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Dünýäň şypahana ulgamynyň merzenine öwrülen Awada Milli Siýahatçylyk dowlugyny gurşap alan göwün göterji pursatlar bolsa şeýle bu ýysançly hakykatyň öz bolşy suwtnamalaryny öwrülýär. Ýurdumyzyň dürli künjeklerinden Hadaryň tapal kenarynyň bedegi bolup durýan Awada Milli Siýahatçylyk dowlugyna din salmagy gelýän dürli ýaşdaky bagtyar raýatlyň Tomus böwdümini ýatdy galjy, göwün göterji pursatlary beslep, zany şypaly howatyndan lezzet alyp, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanyp, saglyklaryny berkitmekler üçin zerur bolan ähli şert mümkinçilikleň üpçün edilendigini bellemek gerek. Milli Siýahatçylyk dowlugyny sagaldyr din jarşy merkezlerini wagtlaryny peýdaly geçirýän ýurdumyzyň dürli kärlerde zähmet çekip, nobatdaky zähmet ruhudyna çykan bagtyar raýatlarynyň her bir güni göwün göterji pursatlary besenýär. Awada Milli Siýahatçylyk dowlugyna ýerleşýän sagaldyr we din jarşy merkezlerini adamlaryň talaba laýyk din jalmaklary üçin döredilen oňyn şertler, mümkinçilikler hemmelerde çuňur kanagatlanma duýgularyny öredýär. Sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa şypahana bejerikleri bilen fazlaşykly utgaşyp raýatlaryň saglyklaryny hasam berkitmeklerine itergi berýär. Şeýle-de Tomosky din jarşy mögümini şahatlykly hemde peýdaly geçirýän bagtyar raýatlar deňdiň kenarlaryna gezim edip dürli maşglary ýerine ýetirýärler. Mälim bolşýaly şypahana din jarşy ulgamy ýurdumyzyň saglygy goraýş ulgamyny ösdürmegiň ileri tutulýan ugrudur. Hormatly prezidentimiziň diýarymyzyň rowaşlygyna, mähriban halkymyzyň awadançylygyna gönükdirilen durmuş ogurly siýasatyny amala aşyrmakda bu ulgamy aýratyn orun egişler. Saglyk döwlet maksatnamasynyň we beýleki giň möşürli maksatnamalaryň çäklerini Türkmenistanyň sebitlerini döwrewap saglyk düzümi kemale getirmek işi dowam edýär.
Her ýyly täze lukmançylyk hemde şipaxana dinjalys ugruly defgalar, sagaldys merkezleri, şipaxanalar hemde dinjalys öýleri ulanmaga berilýär. Hormatly prezidentimiziň öz halky baradaky ýygyderli tagallady bilen ajaýyp kunjokda hadaryň kenaryna kemal getirilen awada milli siýasaçylyk zowlagy muň aýdyň mysallarynyň biridir. Ýurdumyzyň alymlary tarapyndan geçirilen barlyklar deňiz gurşagly tämiz howanyň bu ýerdäki gedelenişliň adam saglygyna we özüni duýuşyna oňa täsir edýändigini tasdiklady. Dinjalsy üpsün edýän zerur şertleň birim gurşa balyan töweregiň ajaýyp gözelligidir. Şu wagtda da awada gurulan binalardyr defgalar ajaýyp keşif bilen hayran galyrýar. Ony sözüň dogry manysynda dinjalsyň meskeni diýip atlandyrmak mümkin. Ol hayran galyrýan ýaşyl baglary hemde dürli renkli gülleri, täsin suw çuwdurumlary bilen ýatdan çykmajak täsir galyrýar. Gözel keşfe giren feil baglar we feilgäsler awadan bedegi, öz bolşly ýüzi hemde bedeginiň möhüm bölegi bolmak bilen çäklenmän, eýsem ýeri dinjalys kunjogyny kadaly ekologiýa sağlaşygyny üçin etmäge ýardam edýär. Şuňlar Tomosky dinjalys möhüminiň gylgalygyny dowam edýän nurny esasanam hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen ýakynda bu kunjokda Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň gatnaşmagyna geçirilen giň möşürli dawaralar, Sebitiň ýurtlarynyň we halklarynyň arasyndaky gatnaşyklary hasam jewitleşdirmäge ýardam beren çäreler münasibetli awada hasam ajaýyp keşfe girdi. Sergin deňiz şemali oň tolkunlarynyň ajaýyp mukamyna beslenen awada akşamlary hasam ajaýyp. Şeýle ajaýyplyklaryň hödürini görüp dinjalmak bilen bir hatarda saglygy berkitmäge döredip beren mümkinçilikleri üçin ajaýyp awada dinjalmaga gelenler hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagymyza Aşgabat şäherine şu gün 14-nji awgustda saat 20-den 15-nji awgustda saat 20-çini boljak we barada Türkmenistanyň howamy ulmatylygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkın welaýatyna azken bulutly howa bolup nordan telesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy, kenary etraplaryna 30-35 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna az bulutly howa bolup demiradyk nordan telesi kuntu 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Mara welaýatyna açyk howa bolup demiradyk nordan telesi kuntu 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyna açyk howa bolup demiradyk nordan telesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Daş welaýatyna az bulutly howa bolup demiradyk nordan telesi kuntu 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup demiradyk nordan telesi kuntu 8-10 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 21-23 gradus, gündüzüne 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 15-nde magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda Tomos paslynyň dowam edýän ullaryny, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhlesiniň adamyň saglygyna ýetirýän ýaramaz täsiri güçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-e çenli güçlü bolýar. O günüň gyzgyn howry saat 20-e çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şuň bilen baglykda howanyň oňusy täsirlerini öňlenmek üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy hemem Tomos paslyny günüň ýeti şöhlesinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şununla watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler betlenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.